Görýäňizmi? Çak şäde geldim. Birinji göze kelip görýän şehet uçukda. Nesin goýtdylar, onda da kamera var ýerite. Ne odan ýa suw barýan ýer işte. Şäher. Adamlar görmüyor. Ada odan. Ne ýa kaýdan yerler. Sıra paralı geçip göreyim oradan seyret. Herkes koyutturlar. Yerlerden geçmeliyiz bak. Seraparan Park. Yani bize bir maşinimiz. Hava şutturma. Orada parking.